Şunlar Mary welaýatynyň Bayramaly şäherindäki orta mekteplere duýdansız barlygçylar aýlanýar. Welaýat we etrap bilim bölümlerinden gelýän bu barlygçylar sapaklara girip, molimlaryň öz sapaklarynyň dol okudýandygyny ýa okutmaýandygyny barlaýarlar. Bu barlyglar barada mektep molimleriniň ençemesi Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Barlygçylar duýdansız sapaklara girýärler. Molimlaryň oku kitaplarynyň gollanmalarynyň konspektlarynyň ýerine ýa-da däldigini barlaýarlar. Diýip efirde atlandyrylmasızlygyny soran Bayramaly molim 15-nji noýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Onuň sözlerine görä barlygçylar gelen wagty molimler ýerinde ýagny synplarda bolmasa, onda olara işden kowulmak howpy awanýar. Habarçymyzyň sözlerine görä şuňa meňdeş barlyglar welaýatyň tas ähli etraplaryndaky orta mekteplerde geçirilýär. Ýöne şeýle barlyklaryň geçirilmegine nämäniň sebäp bolandygy barada anyk maglumat berilmeýär. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan molimler bu barlyklaryň sebäplerini molimlaryň işinde bahana tapyp, olary işden çykarmak we olaryň deregine täze işgäri almak üçin edilýän çäre diýip düşündirýärler. Häzir bir muallimi işden boşatyp bilseler, onuň deregine 100 000 manat para alyp täze adamy iş alýarlar. Diýip Bayramaly molim aýtdy. Adatlyň bu barada Mary welaýat we Bayramaly etrap bilim müdirliklerinden goşmaça maglumat ýa kommentari almak synanyşyklary häzirlikçe netije bermedi. Türkmenistanda işe yerleşmek üçin ýurt raýatlarynyň para bermäge mejbur bolýandygy, edara kärhanalaryň ýolbaşçylarynyň täze işgär almak üçin öňden işläp gelýän hünärmenleri dürli bahanalar esasında işden çykarýandygy barada Adatlyk öň hem ençeme gedek habar beripdi. Şu aýyň başynda Adatlyk bilen söhbetdeş bolan ýerli kärhanalaryň işgärleri özleriniň köpüsiniň aýlyk haklaryndan onlarça esse ýokary bolan para berip, uly kynçylyk bilen iş tapandygyny gurrun berdi. Olaryň sözlerine görä bir kärhanada ortaça aýlyk 1000 manat bolsa, ortaça para 60 000 manatdan geçýär. Türkmenistan halkara guramalarynyň korrupsiýa hasabatlarynda ýylyň-ýylyna izdaky orunlary eýleýär. Transparency International guramasynyň dünýäde korrupsiýanyň ýagdaýy boýunça 2020-nji ýyl üçin çap eden soňky hasabatynda Türkmenistan 180 ýurduň arasynda 165-nji oruny eýledi.